Ýatyşyň ölüme meňzeş, turuşyň direlene meňzeş kyýamatda. Aýny şine maýyşlar. Şonuň üçin biziň ulamalarymyz aýdýar, ertir namaz näme diýip parz bolduka? Ertir namazyň parz bolmaklygynyň asly hikmeti, eýnin gije ýatyşyň ölen ýany, Ertir turuşyň direlen ýany, diriligiň şükranasy üçin ertir namazy oky. Öýlän namaz näme farz bolduka? Öýlän namaz ertirden hä indi janyň sag keýpiň kök, iş işe maşgul bolup, zindegiňe ryzky-ruzy getirip, indi gazanjyňa şükürana öýlän namaz. Kinnin namaz näme diýip, öýländen soň bir topar adamly istirahat edýär. Hudaýdan gapyl bolýar, ýatýar. Kinnin namaz şo mygdar gaflaty jubran etmeden şirin parz bolupdyr diýýär. Agşam namaz Bir gün geçdi, bir topar nygmatlary iýdiň, ýok etdiň, bir topar nygmatlary gazandyň, janyň sag, agşama ýetdiň. Munuň şükranasy üçin agşam namaz goýuldy. Ýassyn namaz näme? Ýassyn namaz ahyr ömrüňde öljekligiň mugaddamaty. Indi sen ýatjak, eýni seniň ölümiň ýadyňa düşmeli. Ýatmazyňdan öňinçä Hudaýyňa ybadat edýäň, Hudaýa, ömrümiň soňuny-da gijämiň indi uka giden wagtym ýaly iman bilen, tagat bilen, husny hatyma bilen, şüjre gowulyk bilen ömrümiňem ahyryny şüjre et diýip, ynha ölümiň nemaýyşy bolan ukyny tagat bilen başlap ýatýaň diýip biziň ulamalarymyz muny aýdýar.